Türkmenistan'ın tiyatı taknasında dolandırıcı maskalaның Berdimuhamedovlar maskalasının yeni bir vekili Oğulcahan Atabayewa isçen orun alıp başladı. Öňkü prezident, häzir halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhamedowyň gyzy, şeýle-de häzirki ýurt baştutunynyň aýal dogany Atabayewa resmi ýokary döwlet wezipesiniň ýokdugyna garamazdan Türkmenistanyň adyndan daşary ýurt resmilerini garşylaýar, daşary döwletlere taparlary amala aşyrýar, dürli ýygnaklar konferensiýalary geçirýär. Galy berdi, ýaşy we uzak karýerasy barada maglumat berilmeýän Atabayewa Türkmenistanyň dürli tewitlerine aýlanyp prezident dogany Serdar we kakasy Gurbanuly ýaly öňünden geçirilýän giň-gerimli mezburi taýýarlyklar bilen garşy alynýar. Munyň bilen bir wagtda erkin metbugaty berkçäklendirmekde tanqidlanýan Türkmenistanyň döwlet mediasy, şeýle-de hökümete ýakyn blogerler Atabayewanyň propagandasyny ýaýwanlaýarlar. Onuň döwletiň pullaryna öz maksatlary üçin kasaň bir uçary düzdürendigi baradaky jurnalistiki derňew hem türkmen jemgyýetinde reaksiýa döretdi. Oğulcahan hakda soňky wagtda çelini kän zat bilinmeýärdi. Esasy üns Gurbanuly Berdimuhamedowyň 2020-nji ýylda häkimiýeti geçiren ýeki ogly Serdara gönükdirilik, onuň iki gyzy Oğulcahan we Gülcahan köpçülige çykmandy. Mundan öň Oğulcahan hakda bilinýän maglumat onuň öz adamsy Britaniýadaky Türkmen elçihanasynyň geňeşçisi Döwlet Atabayew bilen bile Londonda ýaşandygy bilen çäklenipdi. Oğulcahan 2024-nji ýylyň 7-nji dekabrynda kakasynyň adyny götürýän howandarlygy mätäç sagalara himayet bermek boýunça Haýyr Sahabat gaznasynyň vice-prezidenti wezipesine bellenýänçä kulögüde galypdy. Gurbanuly Berdimuhamedow adynaky howandarlygy mätäç sagalara himayet bermek boýunça Haýyr Sahabat gaznasynyň bejeriş işleri boýunça vice-prezidentiniň wezipesiniň maňa berkidilmegi elbetde meni uly borçly edýär. Döwletiň bir gözükçülük astyndaky resmi metbugat Oğulcahanyň siýasy ýoly, eýilen wezipeleri, nirede bilim alandygy ýa ýaşy barada soňky bir ýylyň içinde kelam agzy maglumat berse-de, onuň saxta propagandasyny göz görtüle ýaýwanlatdy. Oğulcahan diňe bir resmi metbugatda däl, eýsem sosial ulgamlarda hem peýda bolup başlady. Ol barada TikTok we Instagram ulgamlarynda hususan da häkimete ýakyn blogerler ýazýar we Atabayewanyň geçiren duşuklary, maslahatlary barada videolary paýlaşýar. Adamlar häzir bu videolary gorky sebäpli tesvir ýazýarlar. Hökümdaryň maşgalasy barada videonyň aşagyna erwet tesvir ýazmak yaramaz netijeleri berip biler. Diýip atandyrylmasyzlygyny soran Marinyň ýaşaýjysy Azatlyga gurrun beripdi. Türkmenistany 15 ýyllap dolandyran Gurbanuly Berdimuhamedow prezident wezipesini ogly Serdar geçen soň hem häkimiýeti öz elinde saklamagy dowam etdirýär. Onuň birden gyzyny hem siýasy takna çykarmagy Oğulcahanyň möhüm hökümet wezipesine bellenmegine taýýarlanýandygy baradaky saklamalar döretdi. Glasgow Uniwersitetiniň professory, Ewraziýa meseleleri boýunça bilermen Luka Anceski, Atabayewanyň siýasy arenadaky işçiliginiň göz örtüli artyp başlan döwürleri Azatlyk radiosyna beren interwýusunda bu wakanyň Berdimuhamedowlar maskalasynyň häkimetiniň dowamat kesipiniň berkidilmegine goşundygyny aýtdy. Having his daughter now part of inni Gurbanuly Berdimuhamedowyň öz gyzyny siýasat sahnasyna çykarmagy onuň dowamat imajyny, dowamat kesbini goşýar. Olaryň öňden bäri meşgullanyp gelýän dolandyrys tilsimlerini dowam etdirýänliklaryny aňladýar. Munyň bilen döredilýän ikinji imaj, ikinji kesip bolsa özgörüş imajydyr, özgörüş kesbidir. discussed, I think is an image of change. Diýip Anceski aprelde Azatlyga gurrun beripdi. Özgörüş imajy bolanda bilermene görä, bu gönüden güni dolandyrjy maskalaanyň öz içinde işleriň ýöredilisi wagtynda şertleriň we ýagdaýlaryň üýtgeýändigini, özgerýändigini aňladyp biler. Atabayewanyň birden artan işçiligi diňe Türkmenistanyň içerik siýasaty bilen çäklenmeýär. Ol ýylyň dowamında ýurduň adyndan Marokko, Katar ýaly döwletleri tapar edip, ýurduň de facto, ýagny iş ýüzündäki baş tutuny hasaplanýan Gurbanulynyň hem daşary ýurt taparlaryna goşulyp gitdi. Kakalygyz bile Özbekistanda we Azerbaýjanda ýurt baş tutanlary bilen duşuşdylar.
seýlede Bakuwda kameraların öňünde el tutusup gezdiler. Merkezi Aziýa boýunça bilermen Brüs Panyer Atabaýewanyň ýakyn wagtda siýasatdaky urnunyň puhtolanyp biljegini çak edýär. There's a couple things that are at work here. One, will Atabayeva be named? Bir näçe mümkinçilik bar. Meselem, Atabaýewa bir gün parlamentiň başlygy bolup biler. Bir loky ädim bolup görnýär. Berdimuhammedow häkimiýet başyna geçeli bäri parlamentiň başlyklary denanlar boldy. Şonuň üçin Atabaýewanyň şol uroly niýetlenmegi meniň üçin tebii görnýär. So it's kind of natural that she would fit into that role. Diýip Panyer belledi. Ýylyň dowamında Berdimuhammedowlar maskalatynyň döwletiň pullarynyň hasabyna millionlarça dollar çykdyjy edip Atabaýewanyň öz maksatlary üçin kasan bir uçury gizlin düzdürendigi baradaky maglumat hem türkmen jemgyýetinde reaksiýa döretdi. Oktýabrda Türkmen News gündogur media nesirleriniň seýlede guramaçylykly jinayet we korrupsiýa maglumatlary taslamasynyň ilatyň aglawy bölegi garyplykda ýaşaýan Türkmenistanyň prezidentiniň VIP flotunda 5-nji uçuryň peýda bolmagynyň Oguljaxanyň ýurdun siýasy sahnasyna çykan wagtyna gabat gelendigi bellendi. Garaşsyz derine uçap eden jurnalistler Türkmenistan howa ýollarynyň EZA-006 belgili Boeing 737-700 kısımlı ýolukçy uçurynyň 2023-nji ýylyň 6-njy dekabrynda Aşgabatdan Amerika baryp gaýdan soň kaşaň özgördülip Berdimuhammedow maskalasy tarapyndan ulanylýan VIP flotuny 5-nji edilip goşulandygyny anykladylar. Garaşsyz mediada prezidentiň aýal doguny üçin ýürüti taýýarlanan VIP uçur baradaky maglumat türkmen jemgyýetinde uly nägilelikli we tanqidi pikir alysmalara getirdi. Yerli ýaşaýjylar sol tanda ýurdun ulug we aratysyk puduklaryna zähmet çekýän raýatlar, seýle hem zähmet migrantlary we olaryň ýakynlary birinji maskalany ýurtdaky hakyky durmuşdan aýry başgalykda bolmakda aýyplap, ýurtda emele gelen siýasy ykdysady doňoklaryň geljegini uly sorag astyna aldylar. Her gün yüzlerçe raýat nowata durýar. Ýöne tanış biliş ýa araçy tapmadyklara hiç ýyly ne ýurt içine ne de sanyjy halkara reislere bilet tapdyranok. Oguljahan Atabaýewa şahydy ýaly kaşaň şahsy uçurda gezip ýörkä, adat raýatlar orta ýolda sergezdan. Diýip aeroport isgäri aýtdy we ýurtda emele gelen ýeti bilet gytçylygynda gönüden göni yurt ýolbaşçylarynyň siýasy emelsizliginiň we biparklygynyň ýatandygyny belledi. Metbuat azatlygyny we söz erkinligini berk çäklendirýän Türkmenistanda Berdimuhammedowlar maskalasynyň şahsiýet kulty ýygyderli östürilýär.